soňky jaň oýlanmasy. Bugün mektep hakda aýtmagy kän zat, hoşlaşmagy bolsa ýekeje pursat, soňky jaň ýüzleri ýylgyrsa sähel, üçesse gamlanýar, öwrenşen gorsak. Bugün mektep hakda aýtmagy kän zat, aýtmazlygy bolsa ýekeje sözlem, ahyry diýindim diýmeklik üçin 11 ýyl okudum. A bugün dözmen. Bugün mektep hakda aýtmagy kän zat, söýmäge münasip ondan-da köplük. Mugallimdir müdür Garawul Bagwan, bizse de bergidar. Eginne köp ýük. Bugün mektep hakda aýtmagy zat kän, ýazylmadyk bolsa ýekeje kitap, onuň ady durmuş ýazmazlyk üçin öň bir bolsa gerek inni 2 kitap. Bugün mektep hakda aýtmagy zat kän, ýekeje dilek bar baş etmek üçin. Ýoluňyz ak bolsun klas saçlarym, ömrü rowaşlykdyr ýoly ak kişiň. Sen goýnunda boýanlyk, mährem mugallimlerden bilim allyk ulanlyk, yüreklerimi tolgunur, hoşhal edir mektebim. Hoşhal edir kılataşlarım, hoşhal edir deňe duşlarım, hoşhal edir mektep ýyllarym. Goý şatlykdan aksyn gözde ýaşlarym, hoşhal edir mektep ýyllarym, hoşhal edir deňe duşlarym, hoşhal edir kılataşlarym. Goý şatlykdan aksyn gözde ýaşlarym. Mehriban deň duşlarym, saýlan ýoluňy tapyň, her işe başlaňyz, düýün ihlasly tutun. Eger durmuş görseňiz, şatlykly bagta ýetin, yüreklerimi tolgunur, hoşhal edir mektebim. Hoşhal edir mektep ýyllarym, hoşhal edir deňe duşlarym, hoşhal edir kılataşlarım. Goý şatlykdan aksyn gözde ýaşlarym, hoşhal edir mektep ýyllarym, hoşhal edir deňe duşlarym, hoşhal edir kılataşlarım. Goý şatlykdan aksyn gözde ýaşlarym. Hoşhal edir kılataşlarım, hoşhal edir deňe duşlarym, hoşhal edir mektep ýyllarym. Goý şatlykdan aksyn gözde ýaşlarym, hoşhal edir mektep ýyllarym, hoşhal edir deňe duşlarym, hoşhal edir mektep ýyllarym. Goý şatlykdan aksyn gözde ýaşlarym.